Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar, mehriban zenanlar. İlk evvelen sizi bugün 8 Mart Halkara Zenanlar Günü bayramçylygyňyz bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Ene bugün size uly täzelik, ýagny gahrman arka dagymyzyň görülmesi bilen arka dagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan ýörelgesi bilen ozoklarymyzyň awadanlygy, asmanymyzyň asudalygy, saçaklarymyzyň bolsa bereketi hasa artýar. Ene bizem bugün siziň saçaklaryňyzyň bereketine bereket goşýan Bahar Kafesi bilen sizi tanış edýäs. Ene bugün 8 Mart günü Bahar Kafesiniň açylış dawarasy giňden bellenilýär. Biziň kafemizde doglan günler, başga da bir bayramçylyklar geçirmek üçin içi oňaýly häzir netip bolsa, ondan başga da siziň döwletli ozaňyzy, begenen günüňizi bereketli nazy nygmatlar bilen siziň saçaklaryňyzy ýazyp bermek hyzmaty Bahar Kafesine jemlenenler.